Salam qadırlı vatandaşlar, salam mehriban iyileşler. Yine de ben dünkü şu başkırları var da birkaça durum vermekçi. Şimdi görüntünüz Telegram kanallarda da videolar koyullu, YouTube'larda da koyullu rolikler ne olup geçenli. Ertesi günü şol 17'sine, dünkü gün ya da 17'sine gelmeli de halk düşmeli de, önküden beter köp düşmeli de. Bunun bilen yankı Orfiyat'ın hükümeti adamlarını uğradıptır. Maşin yankı amonlar, nemeler, Rosgvardiyaçlar diye adamlarını uğradıp yankı eskerde neme yürüytü kulluklar var, şolar yalı Orfiyat'ın yetiştiryen kulluğu var. Şon yalı halk godgolun turduğunu sesine süsepmeli yatırmalı, godgolun yatırmalı, yürüytü şon yalı tayarlayan eskerleri var. Yine şoları üstüne kuşkurup görüntünü dövdüğünde gaz yedavit yankı zehirli gazı gözün avşatışı gazı üflep yüzlerine pürküp gönüm yüzlerine pürkken eken. Ana şoları yal edip adamları iyidine dargadıptırlar. Dargadıp olar umumu dargadıp bilen oklar yöne adamlar iyide serpiktir yalar. Şu bozgolun gücümedi yalı. Inni görýänsiniz bolýan dağıtları şol oğlanı, aktivist oğlanı 4 yıla yıl kesiptirler, 4 yıla koloniya uğradıptırlar. 4 sanam çağız var ekeniydi. Şol oğlan öz vatanı üçün, öz toprağı üçün görüşen oğlan. Ne gördünüz mü? Näili boldy? Halk orta çıktı. Şol bir oğlan üçün halk orta çıktı. Bizde Türkmenistan'da näçe müňläp biýigüne adamlar basyldy. Biýigüne adamlar basyldy. Şol adamlar üçin, şol basylan adamlar üçin bu şeýdi orta çykan boldymy Türkmenistan'da? Boldy bir zatlar, bir sebäpler bilen 1995-nji ýylmy Aşgabatda boldy şol neme ýürüş boldy da. Oňal olaram eli ýaragly, tüpeňli zatly pilli paltalı değil, yaş oğlanlar bilem 200 olayım, 300 olayım oğlan köçe çıkan, ana şoların neyse sanatını bastılar. Şu yardımı düşüyor. Bastılar ama onların arasında haberim yok, ölünü bağım yok mu yönü çıkıp gelenleri bilyen, çıkıp gelenler bağ. Bir şu vakanı bilyen men. 96. yılda onam yaş oğlanlar etti, uyuşup şu öňde aktivistleri var, şoların hemmesini tutup bastılar. Yine şu at kaytacak dadım men Orfiyat'ın bolunu, sizi poçirkini tanan deyip aytacak bolyan. Yine şolar yalık bozgolun bolunu Kazakistan'a da şu Orfiyat'ı uğratyanlar şu öz koşunlarını Kırgızistan'a da beyleki yerlere de şu Orfi uğratya. Gruzya'da, Ermenistan'a da hem yere şu öz koşunu uğratya. Çeçen'e de İzlen yerine. Tatarstan'da olsa Tatarstan'ım şeydir. Yine başka yerde öňmün ýalyk bolan okdy 3,5 milyonyň şol aktivist olan adamlar üýşürip Kuştaw diýen ýerini goramaga çykanlaryny bir aýlapmy, bilem 2 aýlapmy ýatdylar şo taýda adamlar. Ýöne bu ýaly amonlar gelip ol adamlary ýygyna kovup ýa sine gaz pürküp bu ýaly zat etmediler. Ýöne ýatdylar şo taýda. Täşolar gitýänçe gozgolan edip. Ine şolar ýaly şol gozgolany turdan ýanky başlan oğlan öňde barjy oğlany ine şu wagt tutup ine basypdyrlar 4 ýyla. Men diýjek bolýanym bu haýsy gaçan sen ýa olaň dürresine gorkup ýa gazyna gorkup ýa sugundan gorkup ýa çekilip dursaň olar şeyde bir-birden alıp gidip oturýarlar, bir-birden alıp gidip oturýar. Olaryň metody eýän belli, olaň diýene orslaryň poçirki. Şu ors häkimetiniň poçirki şoň ýaly. Eýtmeli özüninkini nemetmeli, basyp ýatyrmaly. Şo taýda 50 adam ölsün, ýa 500 adam ölsün, şolaryň hakyny sorap ine şeýdip halk üýşene de biz ýene de gaz bilen ýatyrar diýip edýär. Sebäbini bu taýda Orfiyat'yň görýän dady näýli? Adamlara seredişi. Ol bir cisim hükmünde bir et hükmünde seredýär. Adamlara insanlarla et hükmünde seredýär. Ölsörüpdir da diye. 500 adam ya 50 adam 100 adam ölsörüpdir da diye. Çıkmasın köçe diye. Düşünýäňizmi?
Şol seni et hökmünde görýär. Seni öldürseň mor, haw ete geçirseň mor, uweseň mor. Ya Ukraina'da etin nime okumuna et hökmünde oklasaň mor diýär. Şoň ýaly adamyň insanyň hiç gymmatlygy ýok. Ors häkimetiniň öňünde gymmatlygy nol adamlar. Biziň gymmatlygymyz, biziň bahamyz ýok. Nol. Şol orsedyň hökümetiniň gözüniň öňünde. Inni Türkmenistana gelsek, ne Türkmenler häzir sesini çykaran oga. Hiç kim öňe çykýan näler şolar ýaly gozgalaň edip. Onuň ors nädip? Ol biziň Türkmenistanymyzda aýagy ädikli giriýär. Adam öýe girende köşüni çykaryp girýändir. Ýok, ol ädikli giriýär biziň Türkmenistanymyzda. Sen niye nämesen şonu diýär. Näsli gördüňiz dünküde samolyotlarym durandyr. Çasyn samolyotlar. O taýda näme işi bar çasyn samolyotyň? Aerodrom ýokmy ýürüýte? Ya ýürüýte aeroport ýokmy? Käne başgada. Özlerçe ýürüýte salypdyrlar. Görýärmi? Tamojnda adam hiç absolutne tamojnda zatdan geçýän. Näme gitýär olar? Haçana gitýär olar? Günne gatnaýarmy? Ya günne 10 sefer gatnaýarmy? Hiç kim islat bilen ok. Gördüňizmi? Ene orsydyň inni şu gepleşigimde ýürüýte etdim şunu. Gözüňizi açyň diýjek bolýan. Şolar ýaly ýerde analiz etmäni öwreniň orslaryň eli var hemme ýerde. Orslaryň poçerkini gidip duranlar inni 3 ýyl bäri kim YouTube'lar ýygyrlaýan bolsa görýändir. Orslaryň poçerki hemme ýerde meňdeşdir. Adamlar bir ýerde goq galarsa suw bilen ýanky sesini ýapdyrýarlar. Sesini kesýärler adamlar. Gozgalaň etmediler, ýyly serpipdirýärler. Suw bolsun, tok elektriçiski tok bolsun, ýene bolsun ya ýanky ýaly awy gaz bolsun, eline näme gelse edýär. Gerek bolsa atýaram. Ene şolar ýaly oňa näme diýýär, o hökümet tutardy diýýär. Ýok hökümet. Bu taýda hökümet ýok, olarda duruşuna mafia. Ana inni häzir ýene de başga ýerler gaýtadan täzeden jemlenip öňe çykmasalar, inni bularyň bir-birden şu taparka çykanlaram bir-birden alarlar. Täzeden jemleşmeseler bir-birden alarlar. Dünkü gozgalagyna da çağalaram bar ekeni. Şu tanışlama aýdyp bere çağalaram bardy, garrylaram bardy, aýallaram bardy diýär. Olaram awul gatryp diýär, çağalam gözüne düşüpdir. Ene şolar ýaly watandaşlar şu gysgaça şundan aýdyp geçeýin idim. Biriniňizde bir kuşap öz watanyňyzda goramasaňyz gidýär eliňizden. Ýam gidipdir. Dünkü samolyotlar görüňiz okmy, aerodromlar, çasny. Предприятиялар görüňiz okmy. Gidipdir diýen Türkmenistan ellen gidipdir. Ben şu zatlary gördüm dünkü gepleşigimde taparaga bilen kimine. Türkmenistan ellen gidipdir. Islan ýerine zat kurup, islan zadyny sogurup alyp äkidip otyrlar. Ýeriň aşagyndan bolsun, üstünden bolsun. Meniň şu adamlaryň organyndan äkidýändir diýip nimetdiler weň bir hil göňüme gara gidip başlady. Şu Allah murat diýip ol KGB'de tuturup öldürülen ýanky urulyp öldürülen oglan bar. Şol hiç boşuny bermändirler, kesip aýryp onuň beripdirler-de. Meniň pikirimçe bir erwet zatlar göňüme gelip başlady şu organ meselesini. Organam äkidýän bolaýmasynlar diýip. Intek bulagy mesajlar. Organ daşıyan bolsalar, bulagy mesajlar hökmany uratdy. Ene şolara siziň ünsüňiz çekeýin idim watandaşlar bolýa, sag bolun, sag oturuň.